Rus goşunlary Günnogor Donetsk sewtine öňe süýüşmäge synanşyp Harkov sewtindäki iratly ýerleri oka tutdy diýip Ukraina goşuny 17-nji awgustda aýtdy. Ortiýet bolsa Kiýewiň bu hadisede öz jogapkärçiligini ýaňytmagynyň arasynda basyp alan Krim adasyndaky Harby adasynda bolan partlamalary ziýankeşlik hökmüni düşündirmäge çalışdy. Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş ştaby Rus güýçleriniň Harkov sewtindäki Stary Saltywyň we Mospanovoýyň golaýyna howa we artilleriýa zarbalaryny uranyny aýtdy. Bundan başga Ruslaryň söwgeşiň dogam edýän ýeri bolan Lebyaja we Bazalivka töwereklaryna hem hüjüm edenini gaýdylýar. Donetskde söwgeşýän Rus goşunlary Bohordishne şäheriniň golaýyna öňe süýüşmäge synanşdylar. Ýöne ýyda çekilmäge mezur bolurlar diýip baş ştab aýtdy. Şol wagtda Mazanivka we Novodimitryivka töwereklarynyňky söwgeş dogam edýär. Ukraina harbylarynyň pikirçe Kramatorsk we Avdiivka uğurlarynyňky taktik pozisiýalaryny gowlandyrmaga synanşyp Ruslar öz hüjümlerini Bakhmut we Novopavliv uğurlaryna gönükdirýärler. Donetsk sewtiniň häkimi Pavlo Krylenko 17-nji awgustda bu sewtde soňky 24 sagatyň dowamyny atylan Rus toplarynyň netijesinde 2 adamyň parahat ýaşaýjylaryň ölenligini, 7 adamyň bolsa yaralananlygyny aýtdy. Ortiýetiň Gorunmak ministrligi 16-njy awgustda anneksiýa edilen Krimdaky Okdär ambaryna bolan partlamada adından 2 adamyň yaralananlygyny, bu hadisanyň golaýda ýaşaýan müňlerçe ýaşaýjynyň evakuasiýa edilmegine sebäp bolanlygyny aýtdy. Ministrlik bu partlamany ziýankeşlik hökmüne düşündirdi. Bu Ukraina we Pali ýaragly toporlaryň Moskwanyň gödäwçilik astyndaky harby logistika we üpçünçilik deskalaryna ýetirýän ziýanynyň ören seýrek ýagdaýda tasdiklanmagy boldy. Ukraina resmiýetleri bu hadisalaryň jogapkärçiligini açaçan ýa-da gösgöni özlerini almakdan saklandylar. Ýöne olaryň käbiri bu işde Kiýewiň eliniň bardygyny ýaňytdy. 2014-nji ýylda Russiýa tarapyndan basylyp alynan we anneksiýa edilen Krim halkara derejesinde häzirem Ukrainanyň territoriýasy hesaplanýar. Emma Moskwa ýarymada edilen islenlik hüjüm üçin bir öz aljakdygyny aýtdy. Prezident Volodymyr Zelenski bu partlamalardan soň 16-njy awgustdan giýjek ýürlenmesinde basylyp alynan ýerlerde ýaşaýan Ukrainalylaryň Krimdaky Rus goşunynyň harby deskalarynyň daşyrakda durmaklaryna çagyrdy. Biz her gün we her giýje basywaljylar tarapyndan basylyp alynan sewtlerde bolýan partlamalar barada çykýan täze habarlary görýär diýip Zelenski gurrun edilen partlamalaryň jogapkärçiligini günläp boyun almazdan aýtdy. Ol partlamaların dürli sebäpler esasında şol sanyny iş bilmezlik sebäpli hem bolup biljekdigini aýtdy. Emma olaryň ählisi basyp aljylaryň maddi texniki üpçünçiliginiň, ok därleriniň, harby we beýleken jamlarynyň, serkerdelik postlarynyň ýok edilmegi biziň halkymyzyň janynyň halas bolmagyna hyzmat edýär diýip Zelenski sözünün üstüne getirdi. Angliýanyň Gorunmak ministrliginiň günnelik aňtyk maglumatynda aýdylmagyna görä, partlamaların sebäbi näberli bolmagyna galsada bu wakalar Rus serkerdeleriniň arasynda basylyp alynan Krimdaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň barha yaramazlaşmagy bilen bagly aladalaryň ýokarlanmagyna sebäp bolany salym edýär. Sebäbi bu sebäp Ukrainanyň basylyp alynmagy üçin tyýyllaky baza hökmüni ulanýar. Zelenski'nin ýokary derejeli kömekçisi Mikhailo Podolyak Twitter'de soňky partlamaların Ruslar tarapyndan basylyp alynan Krim'in ambarlardan, partlamalardan nurýanlygyny we basywaljylar, ogurlar üçin ölüm howpunyň ýokardygyny ýatladanlygyny aýtdy. Ogurlanan zatlar awadançylyk bagt getirmeýär diýip Podolyak soň Ukraina telewizionyna aýtdy. Bu hadisalar Ortiýetiň Krim'in Günwatar etrawyna ýerleşýän Saki howa wagtynda bolan we bir topar söwgeş çorny hatardan çykaran partlamalar tapgyryndan bir hepde çemesi soň boldy. Ortiýet Sakyda bolan partlamalaryň sebäbini düşündirip bilmedi. Hemra suratlarynyň bazada bolan uly weýrançylygy görkezýänligine garamazdan bu partlamalary nämäniň sebäp bolanyny bardy hiç bir anyk tasdiknama görünmeýär.